Üçlenji bölek Hormatly Molla Abdurahman ahun Teňlitana tagsyryň Hezret Ymam Azam Ebu Hanife rahimahullanyň hakynda aýdan hadysynyň jowabyýasy. Hezreti Ebu Hureýre razyýallahu andan şu hadys rowaýat bolupdyr, Inne fi ummati huwe siraju ummati, huwe siraju ummati. Meniň ymmatymda bir adam bar, huwe, huwe diýen şu Ebu Hanife aýdýar. Şo meň ymmatymyň çyrasy, şo meň ymmatymyň çyrasy diýip. Şeýle şol aziz şüjere bir nemuna Pygamber aleýhissalamyň erşet ymmatynyň biri Pygambaryň dinini sünnetini direlden. Hamidan we musalliýan, hormatly musulman doganlar Hezreti Sirajul Äimme Hezret Ymam Azam Ebu Hanife rahimahullanyň hakynda beşaret gelendir yşaratan bazy hadyslarda. Elbetde ol hadysy ki hormatly ahun dädemiz rowaýat edip aýdypdyrlar. Hadysşynas muhakkyklaryň aýtmaklygyna binaen mowzu we ju'ly we sahtegidir. Hemçinan öz mezhebimizde geçen muhakkyk alym Molla Aly Karyl Hanefi müteweffa 1014-nji hijri öz kitaby El-Mewzuatyl Kubrada ýazypdyr. Hadisu Ebu Hanifata siraju ummati mewzuun bi ittifakyl muhaddisina. El-Mewzuatyl Kubra birlenji jildi 53-lenji sapha. Ebu Hanifa meniň ummatymnyň çyragydyr diýen hadys mewzudyr muhaddisleriň ittifaky bilen. Ýene hem ol hadysy ki Hezreti Ebu Hüreýre razyýallahu anhudan rowaýat bolupdyr, An Ebi Hüreýrete an Resulullahi sallallahu aleýhi we selleme kale ýekunu fi ummati rejulun ismuhun Nu'manu we kunýetuhu Ebu Hanifete huwe siraju ummati Kalel Hatibu hâzâ hadîsun mewzû'un Mewzuat Ibn Juzi ikilenji jildi 48-lenji sapha Hezreti Ebu Hüreýre Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden rowaýat edipdir. Aýtdy Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bolar meniň ummatymda bir adam onuň ady Nu'mandyr we kunýeti Ebu Hanyfadyr. Şol Ebu Hanyfa meniň ummatymnyň çyragydyr. Aýtdy Hatyp Şul hadys mowzu'dyr, ýagny ju'ly we gurşama hadysdyr. Allama Ibn Juzi şol safhanyň belendinde ýene hem bir hadys Ebu Hanyfanyň hakynda gelen mowzu diýip tährir edipdir. Ve yekunu fi ummati rejulun yuqalu lehu Ebu Hanifata huve siraju ummati huve siraju ummati hâzâ hadisun mowzu'un la'anallahu wazi'ahu Mowzuat Ibn Juzi ikilenji jildi 48-lenji sapha Bolar meniň ummatymda bir adam oňa Ebu Hanyfa diýip aýdylýar. Şol Ebu Hanyfa meniň ummatymnyň çyragydyr. Şol Ebu Hanyfa meniň ummatymnyň çyragydyr. Şul hadys mowzu'dyr. Allah Taalanyň läneti bolsun şol hadysny waz eden adamga. Binaen ahun dädemiziň okan hadysy hadysşynas muhakkyklaryň kowluna görä mowzu we bi esas we bi bunýatdyr. Hormatly musulman doganlar hadysy mowzu diýip ol hadysga aýdylýar ki, Hezret Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge nisbet berip gurşalan hadys. Ýagny Kala Resulullah diýip gurşalan wahalanki ol gepni Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdan däl we bir ýüzden Hezret Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň aýtmadyk zadyny Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýip aýtmak töhmet bolsa aýny mümkin. Çünança şul ugurda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden rowaýat bolupdyr. Ve men kezebe aleýye mutaammiden felýetebewwe mak'adehu minen nar Rawahul Buhary Mişkat Şerif birlenji jildi 32-lenji sapha. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy we bir ademiki ýalan baglasa maňa kasdan, bes baýat tiýar etsin boljak jaýyny duzahdan. Şul hadys şerifni başga hem köp hadys kitaplarda getirip durlar. Müslim şerifde, Buhary şerifde, Tirmizi şerifde we Suhaý Sittäniň beýleki kitaplarynda. Leza tahkyk etmän, jüsjü etmän, talap etmän mu'teber ahadys kitaplardan her bir Kala Rasulullah diýlen ybaratny merdimge iblag etmeli däldir. Şonçalyk bar zaif hadyslary hadysşynas muhakkyklaryň permaiş we buýurmaklygyna binaen fazail amalda, ýagny fazylatlarda aýtsa bolýar diýenler, bir adamny magtamak üçin Bir adamyny magtajak bolup büýle mowzu hadyslary aýtmana näme bais?